diýarym, Batyr watana, Ýaňlan diýarym. Rowaşlygyň watany bolan gözel diýarymyzy, gahrman arkadamyzyň beýik işlerini wasp edýän ajaýyp aýdym üçin Goňçy Mämedowy ýene de bir ýola sag bolsun aýdýas. Merhaban ýeşler, ýedi tomoşaçylar, Ýaňlan ýarym telewizýasymiz dowam eder. Bätäşimize indik çykyş etmek nowaty, Ahal welaýatynyň Qaky tarap medeni döýüniň höwetçiň aýdymçysy Batyr Pyhyýew. Batyr, bätäşimize sizi hoş gördük. Sağ olun. Benim Ýaňlan ýarym telewizýasynyň atnaşmany elim. Biziň halypamyz gaýrat medany eýesi YeKeTaK. Şoň ýar-ýardan aýdymyny ýerine ýetirmäni elim. Batyr, sana aýdymyňda ilki bilen üstünlük arzu edýäsine bugün halypalarymyzyň ýoluny eýerip, Türkmenistanyň halk artisti Öwgözgeli Tekaýewiň ýoluny eýerip, hem tar saz guralynda hem halypaň aýdym bilen gatnaşýan. Indi häzir bir zat bada Batyr sahnamyza çykarsyň, aýdymyň ýerine ýetirersiň. Ýöne şu aýdymyň ýerine ýetirip bolandan soň emin agdalanmaz Öwgözgeli Tekaýewiň başga da aýdymlaryny sorasalar aýdyp bilersiňmi ýa-da diňe şol aýdym Ýaňlan ýarym üçin taýýarladyňmy? Başysyny aýdyp bilerim. Aýdyp bilersiň, şeýlemi? Onu sana bir anam arzu edýäs, joşgun bilen şu aýdymyny halypalarymyza, tomoşaçylarymyza ýetirmeň arzu edýäs. Hormatly prezidentimiň jan sag bolsun, başydyk bolsun, elmi dama tutýan tünmişler rowaj alsyn. Ona näme, bizem size emin agdalarymyzyň gowy bahalaryna münasip bolarsyňyz diýip umyd edýäs. Sahnamy size garaşar. Sag olun. Cemala yar yar, bina pudum doyma yar yar, cemala yar yar, bina pudum doyma yar yar, cemala yar yar. Kıyı bakan gidelim, paylaşsın yeterenler. Terhoş etti bu terim, min bimar yar yar. Terhoş etti bu terim, min bimar yar yar. Şungur hıyalar Düşmegümem bu hala dengunel yar yar Düşmegümem bu hala dengunel yar yar Hop hop hata etdin menki hata bene Numur dedin halat et min bimar yar yar Numur dedin halat et min bimar yar yar Kendi kömül cennet gel toysa gedi bellet gel Hoşudu verip pullet gel boğuk bal yar yar Hoşudu verip pullet gel boğuk bal yar yar Şungur hıyalar Düşmegümem bu hala dengunel yar yar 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 Mehriban adamlar, hormatly mihmanlar, ine Batyryň ýerine ýetiren aýdymna hem Mämet bilelikde diňsarlyk Batyr köp sag bol. Tuğulamy ähli oturan mihmanlar bilen bilen bilelikde tandaş agardyň hem Mämetem tanys etdik şeýle ýitler. Köp sag bolun. Inni häzir hormat bilen Batyryň ýerine ýetiren aýdymna synlary bermek üçin Türkmenistanyň at gadanan artisti Atajan Berdiýew sözi geçirýär. Başlyna. Assalamu alaykum. Hormatly adamlar, hormatly ýeşler. Ine şugun Ahal welaýatyna Ýaňlan diýarym telewizýasyny
gidip dur. Şu bätleşik, şu toy, mehriban arkadamız biz aýdymçylar üçin ähli şertler döredip berdi. Ana ştaýda ýaş aýdymçylarda gowy zekinin görkezmek üçin sahna ştaýda ähli öz zekinin görkezip boljakda. Ondan başga da ähli aýdymçylar üçin ähli şertler edip berdi, öz döredijiligiňi, öz aýdymlaryny halka ýaymak üçin, halka görkezmek üçin ähli teleýaýlymlar hyzmat edip dur, radio ýaýlymlar hyzmat edip dur. Ondan başga da biziň medeniýet öýlerimiz, umuman medeniýet we sungat ulgamyny ähli şertler döredilipdir. Şoň üçin men mehriban arkadamyza tüýsürümden sag bolsun aýdýan, goý mehriban arkadamyzyň jany sag bolsun, alyp barýan il ýurt we häwitli işleri ilmidama rowat bolsun. Goý mehriban arkadamyzyň belent başy aman bolsun. Türkmen toprağını bizim öçmez yetmez iyi goýkydan halipalarymyz geçipdir da. Ine şondanam öwezgelli tekayfyň aýdymyny, ýar diýen aýdymyny Batyr ine şu gün bize hemmemize aýdyp berdi. Özüm özüne tar saz guralyna, sazanlarlyk edip aýdyp berdi. Özüm Batyr tüwelimi sahnada özüne merkin duýýa, sesem gowy birazcık gırıgırak çıkıyor. Yönü şol aýdymy bedeýe, şo gırıgırak sesi aýdym bedeýe. Käwagtlar şo gırıgırak ses aýdymy ýoýa da yönü şuat şol bedäpdi. Şoň üçin men saňa üstünlük arzu edýän. Innem ýene bir aýdym aýdyp beräýsäň bize. Yine dağdan akan çeşme, kol kullanam ne gelişme. Minmar yalnız kalan çeşme, küller yatır aramızda, küller yatır aramızda. Güller yığdım, senin için semin boğdum hanana. Havul etmem, gövne dedim, gövne dedim, gövne dedim. Güller yatır aramda, güller yatır aramda, güller yatır aramda. Ay berekallah. Batyr şu wagt tüwelimi ikinji aýdymyň hem diňledik. Öz bolşly ýerine ýetirýän tüwelimi bildirýär sen şu öwedgilli halipany diňleýäniň şoň ýoluna aýdym aýdýanlygyny bildirýär. Şoň üçin aýdymyň dowam et, murady maksat diýipdirler. Saňa gelecekde üstünlük arzu edýän. Köp sag bolun. Köp sag bolun. Atajan aga arzular hasyl bolsun. Halipalar, indi bolsa Batyryň ýerine ýetiren aýdymyna berjek bahalaryňyz bilen tanış bolaýlyň. Batyrym sagyrsyzlyk bilen garaşýa tomoşaçylarymyzam. 19 10 Batyryň ýerine ýetiren aýdymy jemi 68-de deň boldy. Batyr gutlaýas. Halipaň beren maslahatlaryny, belliklerini gözegine tutup geljekde hata bir kämilleşmeňiz arzu edýär. Durmuşyňda onluklar kän bolsun. Köp sag bol. Mehriban adamlar, gadarly dawara gatnaşçylar, Ýaňlan diýarym telewiziýanymiz Ahaly welaýaty boýunça saýlama tapgyry şatlyk şowhun bilen dowam edýär. Gelin hemme ulu şatlyk şowhun bilen indi kaýdymçymyzy sahnamyza çagyraýly.